Bugün men näçe agyr düşdi-de bir ajy hakykaty açmagy makul bildim. Şol hatyratly gün özlerine men oppozisioner, men Türkmen halkynyň bagty üçin göreşýän diýen emma iş ýerine bolýan. Oppozisioner sözüne ysnat getirýän adamlaryň hiç biri de Türkmen oppozisiýasynyň halkara derejesinde ikrar edilen meşhur lideri Awdukulyny soňky ýoluna uratmaga gelmedi. Men Awdukulynyň arasy insaply, mert we Türkmene yürekden berilen adamdygyny ören gowy bilýärin. Şonuň üçinem Türkmen oppozisiýasynyň hatarlaryna ady sanalýan adamlaryň magşar güni oňa bir pil gumy rowa görmeýişi meni ören gynandyrdy hem geň aldyrdy. Şonuň üçinem eger geljekde daşary ýurtdan Türkmenistana dolanyp baran adamynyň hakyky agramyny biljek bolsaňyz, onu oňa eger isleseňiz bu sorawy berip bilersiňiz. Siz ýa-da sen 2007-nji ýylyň 20-nji aprelinde Awdukulyny jaýlamaga gatnaşdyňmy? Eger ol adam bu ýaz dabarasyna gatnaşmadyk bolsa, onu ol kişiniň adamçylygyna we nähili oppozisionerdigine şondan soň özüňiz baha berin. Onsoň meniň gözüňümde tutýan adamlarym şol wagt Ýewropada ýaşaýardylar. Galabersede Norwegiýada Awdukulyny ýere tabşyran günümüz ol adamlaryň bir näçesi şol wagt Azatlyk radiosyna işleýän merhum Nazar Hudaýberdiýewiň kömegine daýanyp, onuň kömeginden peýdalanyp, azatlykda hamana gynanç bildiren kişi bolup, 40 ýyl göz ýaşlaryny döküpdiler. Türkmen halkyny ağlawa salypdylar. Men halkdan etjek haýyşym ýurdun daşyndaky oppozisiýa ananyp umydygar bolup oturma. Ýurdun daşyndaky oppozisiýa alamula oppozisiýa. Ol öz arasynda hiç haçan birleşmez. Siyasi dil bilen aýdanda bähwitleri aýry-aýry gelýär.